Salam meni hormatly adamlar. Garaşdyr baky betarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. 25-nji ýyly hormatly prezidentimiz welaýetler häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgamyr kıly işmaslatyny geçirdi. Hormatly prezidentimiz Owa Senat toplumynyň nowatdaky berjä edilmeli işleň giň toplumyny kesýetledi. Ýurdumyzyň ahali Balkanda Şowly we Bömür welaýetleriniň häkimliklerine bolan maslahatlarda arka dagly serdarymyzyň öňde goýan gaýry goýulmasy wezipleriniň gyşarnykda durmuşa geçirilmegi barasynda giň işleýän gurrun edildi. Sanly ulgamar kaly geçiren iş maslahatynyň dowamyna hormatly prezidentimiz şuňlarka alnyp barýan möhümleýin işleň esasanam gowçulary ýydak etmek, sürmü we tekidleme işleriniň depkiniň sähelçede goşudylmaly däldigini belledi. Gowçulary ýydak etmekde agrotehnika şäherleň puhta berjä edilmegini gazanmak barasynda durmuşa geçirmeli şäherler dogusuna durup geçmek bilen arka dagly serdarymyz degişli ýolbaşlara anyk görkezmeleri we tapşyryklar berdi. Çünki bu işleň ýokary derejede geçirilmegi halkyň arka zamanasy ýylynyň belet sepkitleriniň giregidir. Şeýle-de munyň özi ýurdumyzyň elatyny özümizde öndürilen azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmäge ýardam berer. Welaýet häkimliklerine bolup geçen maslahatlarda öňde goýulan wezipeleň berjä edilmegini gazanmak üçin ähli çäreleň görüljekdigi belenildi. Şol çäreler ýurdumyzyň elatyny özümizde öndürilen azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmäge ýardam berer. Suw serişdelerinden netijeli peýdalanmak, akabalyň hemem suw howdanlarynyň netijeli ulanyrmagyny gazanmak, şaly we gant şogunlarynyň bol hatyny kemale getirmek üçin ähli çäreler görmek barada da giň işleýän gurrun edildi. Häzirki döwrüň esasy wezipeleriniň biri bolany bugdoý hasylyny elewatorlary we ammarlara daşamak, hemem olary ygtybarly saklamak, gaýtadan işlemek barada da maslahatlarda jekmejek durulup geçirildi. Ýaralmanyň gök we bagçy ekinleriniň hasylyny ýygnamak işlerine de jogapkärçilikli çemeleşmek zerurdur. Maslahatlarda ýurdumyzda alnyp barýan gurulşyk işleri barada da jekmejek gurrun edildi. Şu ýoly ulanylmagy berilmek meýleşdirilen binalarda we desgalarda işleri aýratyn gözegçiligi ýoly goýmak möhümdir diýilip maslahatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Gurulýan binalar ýokary hil derejesi bilen tapawutlanmalylar. Şunuň ýalam olary öz möhletine ulanylmagy tapşyrylmalylar. Munyň özi şanly garaşdyrmamyzyň 31 ýyllyk toýuny münasip zähmet sowgatlarynyň taýýarlanmagyny öpçün eder. Hormatly prezidentimiziň döredip berýän mümkinçilikleri ýere eýeleri barada edilýän uly aladalar senat üçin gymmatly çegmal bolan pagtanyň öňdürüşini hasam artdyrmagy giň mümkinçilik döredýär. Şu ýyl welaýetlerde pagtanyň bol hasylyň ýetişdirilejekdigine önemi uludur. Munyň üçin häzirki döwrüň işlerini ýokary derejede berjä etmek zerurdur. Şonu öňde barjy tejribelerden hemem almaň soňky gazananlarynyň peýdalanmak möhümdir. Bular barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar işleň häzirki ýagdaýyna birin seljerme berdiler. Golaýlaşyp gelýän pagta ýygymy möhümine de ykjam taýýarlyk görmek gerek. Pagta arasalaýjy kärhanalary hemem olaň bölümlerini möhüme taýýarlamak boýunça durmuşa geçirilýän işleri çaltlandyrmak we işiň hilini aýratyn gözegçiligi ýoly goýmak möhümdir. Bular barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar wezipeleri anyk kesýetlediler. Işleň toplumyň gurulmagynyň ýokary netijeleri gazanmagyň esasy şertleriniň birdigi belenildi. Şeýle-de maslahatlarda gowçulary ziýan berýän mörmejeklerden hemem kesellerden gorumaň wezipelerine de aýratyn üns berildi. Bu babata degişli gulluklyň işlerini göwnüje ýoly goýmak gerek diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Häzirki döwürde owakyjylyk tehnikalarynyň we gurallarynyň netijeli peýdalanmak möhümdir. İşleň meýnamalary esasyny toplumyň ýerine ýetirmegini öpçün etmek zerurdygyna da öz çekildi. Şeýle-de maslahatlarda çagylyň tomatky dinjalyşyny ýokary derejede guramagyň wezipelerine de öz çekildi. Aýratyn işçiler bilen tapawutlanan maslahatlara gatnaşylar döredip berýän şertleri üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden çykýan alkyş sözlerini beýan etdiler. Hormatly prezidentimiz berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ýurdumyzyň sebitlerine täze gaz ýataklaryny açyp, olary senaga taýdan özleşdirip, tebi gazyň çykarylýan möçörlerini düýüple artdyrmak barada möhüm tapşyryklar berýär. Döwlet başlarymyzyň görkezmelerini ýerine ýetirmek boýunça Türkmen Gaz döwlet konserni tarapyndan düzülen maksatnamalyň mailnama laýyklykda Türkmen Gaz Burawlaşma Diýerliginiň gazçylary Mary welaýatynyň çägindäki täze gazly ýataklaryň bir wada üçüsine goýulary burawlamak işlerini giňden ýewaňlandyrdylar. Burawlaş işlerine ilkinji günlerden giň girmeren geologlar şerepli gaz ýatanyň birinji belgili ulanş baha beriş goýusundan tebi gazyň senagat akymyny aldylar. Şerepli gaz ýatagynyň ulanş baha beriş goýusynyň taslama çoňlugy 2600 metre deňdir.
Türkmen Galy Buruluş Müdürlüğünün gaçlary özlerine döwletimiz tarapyndan berilýän biýmesleri kömek gollawlar hemde guýlar burulamakda toplanylan baý iş tejribesi arkaly degişli işleri geçirdiler. Netijede 2330 metr çuňlukdan TV gazyň akymy alyndy. Munyň özi geologlaryň 6 aýyň dowamyny egne berip çeken pek rahmetiniň meýwesidir. Hünärmenleriň hasaplamalarına görä gaz goýsy her gece gündüzi 695 000 kub metr TV gaz berýär. Elbette goýunyň ilki başdan şonça möçerde önüm bermek täze ýatagyň baý gaz goruny eýedigini alamatlandyrýar. TV gazyň düzüminiň kükürt wadarosy arasynda bolmagy täze gaz ýatanyň önüminiň iň esasy häsiýetli aýratylygdyr. Bu bolsa şerepli gaz känininden alınjak TV gazyň hil wawatyna dünýä ülümlerine dogry laýyk bolmagyny şertlendirer. Şeýle hem gaz käniniň ykdysadydan behwidi ýokary bolar. Öňçilik meýdançasynyň gazçylary ýakyn günlerde şerepli gaz känindäki ikinji belgili ulanyş baha beriş guýsyna buruluş işlerine girişmekligi meýilleşdirýärler. Türkmen Galy Buruluş Müdürlüğünün gazçylary Mara welaýatynyň çägindäki täze kelleli ýylan gaz kärlerine de buruluş işlerine barha giňer berýärler. Olar dörejülikli işläp täze gaz ýataklaryny ýüze çykyrmakda biýmeçler kömek gollawlaryny berýän hormatly prezidentimize arkadagy serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Halkyň arkadagy zamanaty ýylyna ýordamynyň edary kärhanalaryny täze zähmet galkynşy gurşawaly. Hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan beýik işlerine daxil bolmak islegi häzir her bir adamyň baş maksadyna öwrüli. Şonuň üçin hem halk hojalygynyň ähli puduklaryny gowunurjy netijeler gazanmaga tarap ynamly ugralýar. Dokma Senaty ministriniň Daşowuz şäherindäki paýta egerji fabrikanyň gazanýan üstünlikleri gowunurjydyr. Daşowuz şäherindäki paýta egerji fabrikany ýaşlaryň ýüzlerçesi ýokary ruhulentlik bilen zähmet çekýär. Bu ýerde işleriň gije günlüğünden alınıp barylmagy her iş günü ýokary üstünliklere beslemekligi mümkinçilik berýär. Halkyň arkadagy zamanaty ýylyna şowly iş görkejilerine eýe bolýan paýta egerji kärhana hünärmenleriniň şuýly ýokary zähmet üstünliklerine beslemekligi bolan hyjywlary asla gowşamaýar. Fabrikde öndürilen öňler dünýä bazaryna ýokary isleglere münasip bolýar. Onun öňçilik bölümleri öňde barjy daşyrut kompaniýalaryň durly görnüşli ýokary öndürjülikli egerji enjamlary bilen üpçün edilenler. Bugün şol enjamlar yerli hünärmenler tarapyndan başarjanlyk bilen işledilýär. Şu wagt kärhanada işleýän hünärmenleriň ählisi özleriň iş ustadlyklaryny ýokary hil derejesinde önüm öndürmekligi baş edýärler. Netijede öndürilen önümler barha köpelýär. Gazanýan üstünliklere kärhanada zähmet çekýän işgärleriň ählisi özleriň münasip goşantlaryny goşýarlar. Yerli hünärmenler tarapyndan erkedilýän enjamlar arkaly öndürilen ýokary hilli önümleri göreninde gowunç buýsanjyň artýar. Bu kärhanada ornaşdyrylan daşyrut enjamlar şonuň ýaly beýleki ähli iş şertleri hünärmenler tarapyndan gödäwçilikde saklanylyp öndürjükli işledilýär. Kärhanada öndürilen ýüplük önümleriniň uly böleginiň öz ýurdumyzda hereket edýän önümçilik kärhanalaryna uradylýanlygy bellenilmäge degişlidir. Şeýlelikde olar taýýar önüm görünüşine şelli güneşli diýarymyzdaky önümçilik kärhanalaryna işlenilýär. Bu bolsa döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Bu ýerde hereket edýän barlyk hanaň ýürütürilen kämil enjamlaryň üpçün edilmegi öndürilen önümleriň hil derejesiniň hemme taraplaýyn talaba laýyk kesiklenmegine mümkinçilik berýär. Kärhananyň işgärleri ykdysadyetimiň dokma pudugyna berýän hemişelik ünitigi gollaw hemde ýokary hilli önüme öndürmeklige döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize özleriniň alkyşlaryny aýdýarlar hemde halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň täze sepkitlerine tarap ynamly barýarlar. Berkarar döwletiň ykdysady taýyny ýokary depkinler bilen ösen häzirki döwrüne ýurdumyzda azyk önümlerini has köp öndürmek hem bereketli türkmen topragyna ýetişdirilýän önümleri daşarka bazarlara ezgiderli ugradýan önümçiligi talablaýyk guramak ýurdumyzyň owa hojalyk toplamynyň işgärleriniň esasy maksatlarynyň biri bolup durýar. Şeýle ýörelgeden ugralýan Balkan welaýatynyň owa hojalyk işgärleri Günwatar Sewitde ýygnalaryny guşgursok dänäni oňutkili saklamakda, gaýtadan işlemekde we ony sarpejilere getirmekde tutan ýerli zähmet çekýärler. Şu maksat bilen Balkan gally önümleri önümçilik birleşiginiň serdar etranyň Sarp owasynda ýerleşýän häzirki zaman degirmenler toplamyna halkyň arkadagy zamanaty ýylyna nusxuluk işler amala aşyrylýar. Hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna alınıp barýan owa hojalyk siýasatynyň ilkinji maksadynyň azyk önümleriniň bolçylygyny döretmek, ýurdumyzyň bazarlaryny owa hojalyk önümleri bilen dol üpçün etmek,
köp türlü we ýokary hili azyk ölümleriň daşary urtlara satylmagyny ýoly goýmakdan ibaratlygyna anyk düşünýän Balkan Galla Ölümler Ölümçilik Birleşiginiň sarpawatyndaky degirmenler toplumynyň işgärleri şu ýyllar galla hasylyny gaýtadan işlemekde netijeli dähme çekerler. Balkan welaýatynyň Serdar Traň sarp owasynda gurulan göwrümi 50.000 tonna däne saklayan elevatorly, ýylla 50.000 tonna un öndürýän, her gece günüde 200 tonna däne öwmäge niýetlenen kärhanada häzirki wagtda ýokary hilli un öndürilip sarpezjilere bökdenşide uğradylýar. Degirmenler toplumuna şu ýylyň galla hasylyny kabul etmekde, uğratmakda we onu öwmäge taýýarlamakda nusgalyk işler amala aşyrylýar. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyny dähmet üstünliklerini betleýän häzirki zaman kärhanasyna şu ýylyň başyndan bäri 17.872 tonna buğday öwelip, şondan 13.409 tonnadan köp un taýýarlandy. Kärhana boýunça bu döwürde ýokary hili unyň 4.470 tonnasy, birinji hili unyň bolsa 9.000 tonnasy taýýarlanyp sarpezjilere uğradyldy. Bu döwürde kärhanada ölümçiligiň ösüş depkini 124 göterim ýokarlandy. Häzirki wagtda işlerini 3 çalşykda alyp barýan kärhananyň hünärmenleri halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň her bir günini ýokary zähmet üstünliklerine beslemek maksady bilen hassa tutanýarly zähmet çekerler. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne arkadagy serdarymyzyň parasatly başdanlygyny edi diýarymyz kuwatly ykdysady ösüşleri bilen barha öňe barýar. Dünýä bazaryna bäsleşe okyply ykdysadyetimiziň barha kuwatlanmagyna ýordamyzyň hususy önüm önürjileriniň goşanda uludur. Hormatly prezidentimiziň kiçik we orta telekeçiligi ösdürmäge berýän ýardam golluglarynyň ýerlikli peýdalanýan işgör telekeçilerimiz daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan bäsleşige okyply önümleri önürüp edýid watanymyzyň güllep ösüşlerini özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Şeýle hususy kärhanalaryň hataryna Ahal welaýatyndaky Kendir hususy kärhanasyny gowunç bilen görkezmek bolar. Kendir hususy kärhanasy 2013-nji ýylda guruluşy haritlaryny önürip başlady. Hususy kärhananyň önürýän önümi ýurdumyzda giňden ýaýbyglandyrylan guruluşyk desgalaryna zerur bolan öýleň üçekleri üçin niýetlenen demir önümleri hemde demir beton gurnamalary üçin kevşerlenen gözeneklerdir. Bu hususy kärhananyň umum tutýan meýdany 4,2 hektara barabar bolup, 2 gatly dolandyryş merkezinden hemde 7354 metre barabar ölümçilik ussahanasynyň ibaretdir. Hususy kärhanada jemi 75 adam zähmet çekip işler talaba laýyk anyp berýär. Kärhananyň ölümçilik ussahanasyna daşary ýurtlardan getirilen inkämil enjamlarda öndürilýän guruluşy haritlary dünýä ülgülerine laýyk gelýär. Bu ýerde öndürilýän guruluşy haritlarynyň çyýmaly daşary ýurtlardan getirilýän sentlenen we renklenen demir bölekler hemde polat siýimlerdir. Hususy kärhananyň agzybir eşgärleriniň tutan ýerli zähmetleri esasyny bu ýerde bir ýylyň dowamynda 50.004 demir üçekler hemde 50.000 kevşerlenen gözenekler önürilýär. Kärhanada önürilýän guruluşy haritlary bäsleşge okyply ýokary hil derejesine laýyk gelip, aljalan ösün islegine eýe bolýar. Önürilýän guruluşy haritlary ýürüýte buýurmalar esasyna ýerine ýetirilip, kärhananyň özüne bölek we lomoy görünüşinde sarp edilýär ýetirilýär. Arkadaly serdarymyzyň özleri hakynda edýän taýsy tagallalaryna ruhlanýan Kendir hususy kärhanasynyň agzybir eşgärleri halkyň arkadaly zamanasy ýylyna ajaýyp zähmet üstünliklerini beslemegi öz öňlerini belent maksat edinýärler. Olaryň häzirki wagtda çekýän öndürjilikli zähmetlerini synlanynda olaň aýdyň maksatlarynyň bir tapçykdyklaryna bolan ynamy putulanýar. Garaşsyz hemişelik betarap diýarymyzda arkadaly serdarymyzyň başda durmagyna döredilýän giň mümkinçilikler we şertler netijesinde kiçik we orta telekeçilik ulgamy aýratyn ösüşlere eýe bolýar. Ýurdumyzda halkymyzyň sarp edýän esasy azyk haritlary bilen birlikde dürli ýokary hilli senagat önümleriniň öndürmegi bogurda işleň rowaşlyklara beslenýändiginiň aýdyň suwutnamasydyr. Diýarymyzyň ähli ýerine bolşýaly Lewap welaýatynda da hususiýetçilikde gazanylýan üstünlikler aýratyn bilinmegi münasipdir. Hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän özgörtmeler we taýsy tagallalaryny netijesinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna uly üstünlikleri gazanylýar. Döredilýän giň mümkinçilikler netijesinde täze kuwatly senagat kärhanalary edgiderli gurulyp ulanmagy berilýär. Hormatly prezidentimiziň degişli kararlardyr fermanlary esasında ýurdumyzyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň düzümindäki kärhanalardyr hojalyk jemgyýetlerine de durmuşa geçirilýän işleriň bilinmegi münasipdir. Döwrüň talabyna laýyklykda iş alp
berýän şeýle hususy önümçülükliň birim Türkmenaba şäheriniň golaýyna ýerleşýän Kökçü Hojalyk Jemgyýetidir. Kökçü Hojalyk Jemgyýeti ýurdumyzda ilkinji bolup awtologlar üçin akkumulýator önümçiligini ýoly goýan hususy kärhanadyr. Bu kärhanada ýeňil we ýük awtologlar üçin ölçegi 60-dan 193 çenli beýgelýän ýokary hili akkumulýatorlar öndürilýär. Bu öndürilýän önümler ýurdumyzyň içerki we daşarky bazarlaryna ýygdarly uğradylýar. Kärhananyň önümçiliginiň esasy aýratyn toporlarynyň biri ulanış möhleti geçen akkumulýatorlaryň gaýtadan işlenip daşky urşaw gormakda oňyn täsiriniň bardygydyr. Hususy kärhanada Türkiýanyň we Ýaponiýanyň döwrewap enjamlary ornaşdyrylyp, ulanış möhleti geçen akkumulýatorlaryň gurşunlary we beýleki bölekleri täzeden işlenilýär. Türkmenabadyň himya kärhanasynda öndürilen degişli himiki terişdeleri we arasalanan suw önümçilikde esasy çeýmal bolup hyzmat edýär. Ýygnalan akkumulýatorlara ýürüte bölümde elektrik güýjenmesi berilýär. Akkumulýatorlara elektrik güýjenmesini bermek işleri pasla görä 24 saatdan 35 saatgacha dowam edýär. Güýjenmeden çykan akkumulýatorlar ýürüte hünärmenler tarapyndan barlygydan geçirilýär. Ondan soňra olar berkidilip, polietilen gaplarda müşteri ýetirmäge taýýar görnüşe getirilýär. Bu ýerde akkumulýatorlaryň ýokary hil derejesine öndürilýänini aýtmak ýakymlydyr. Kökçü Hojalyk Jemgyýetiniň öndürýän önümleriniň ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna satyp çykarylýanyny bellemek möhümdir. Meşgurlygy barhartýan bu ýokary hil akkumulýatorlara daşar ýurtlaryň uly isleg bildirýändigini Hojalyk Jemgyýetiniň wekilleri uly buýsunç bilen belleýärler. Kökçü Hojalyk Jemgyýetiniň agdybir we zähmetör işgärleri döredip berýän şertleri kiçik we orta telekeçilik ösdürmek üçin edýän taýsy tagalalar üçin arka tagala serdarymyza hoşallyklaryny beýan edýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň owa hojalygynyň möhüm pudagy bolan goşulyk pudagyny ösdürmäge hususy önüm önerjiliň giňden çekilmegi bilen böwgürde gowunurjy iş netijeleri gazanylýar. Hormatly prezidentimiziň hususy ulgamy ösdürmek barada aladalarına münasip işler bilen jogap berýän Mary welaýatynyň Bayramaly etranyň çäginde ýerleşýän Ýaşyl ýaz Hojalyk Jemgyýetiniň goşulyk toplumynyň işçileri içerki bazarlarymyzy ýumurtga we goş eti bilen öpüşün etmekde tutan ýerli zähmet çekýärler. Milli iqtisadi tümäňe şart tepkiler bilen ösülmegine öňjeli goşunt goşan ýurdumyň işi ortelekeçleri önümçiligiň ödürli uğurlaryny gujur gaýraty zähmet çekmek bilen goşulyk pudagyny ösdürmäge de aýratyn uly ähmiýet berýärler. Mary welaýatynyň Bayramaly etranyň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň Senagaçlar we Telekeçler birleşmesiniň azaty bolan Ýaşyl ýaz Hojalyk Jemgyýetiniň goşulyk toplumy döwlet eýçiligindäki kärhanlary hususlaşdyrmak barada edilýän aladaň netijesinde öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýan goşulyk toplumlarynyň biridir. Hususiýetçiligiň ygtyýaryna berilen bu goşulyk toplumynyň ýyllyk kuwaty 1 ýylda 8 million sany ýumurtga hemem 1000 tonna goş etini önermekden ibaretdir. Bu goşulyk toplumyny ýumurtgalyk hemde broiler etlik towuklar saklanýan hemde inkubator ýaly bölümler bolup, olaň ählisi Türkiýanyň belli kampaniýalarynyň ýokary hili enjamlary bilen üpçünedilendir. Uşlary iýmitlendirmek, olan ketekleriniň ýyllyk üçinçiligini kadar saklamak, inkubatorlarda broiler jüjelerini çykarmak işleri şu enjamlaryny kömegi arkaly ýerine ýetirilýär. Hemem olara kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýar. Hojalyk Jemgyýetiniň goşulyk toplumynyň ýumurtgalyk bölümine häzirki wagtda ýumurtga berýän towaklaryň 50 000 euro ýedilýär. Goşulyk berilýän buğday ýarmasy, mekkejewin we soýa ýaly iýimleň düzümine vitaminli goşunlaryň goşulmagy bolsa, ýumurtgalyk towaklaryň önüm merjiligini hasam artdyrýar. Bu bölümde her ayda ýumurtganyň ortaça 700 000 sany önerilýär. Bu ýokymly adyk önüme baglaşylan şertnama laýyklygy döwlet lomoy bölek sowda kärhanasyna iberilýär. Ýaşyl ýaz Hojalyk Jemgyýetiniň inkubator bölüminde hem işleri talaba laýyk ýola goýulýar. Bu ýerde broiler jüjelerini köpeltmekde zerur bolan ýumurtgalar Türkiýeden satyn alınýar. Hemem jüjeler tapgyrlaýyn çykarylýar. Ýokary hili tehnologiýaly enjamlar arkaly 20-20 ýylyň dowamyna çykarylýan broiler jüjeleri etlik towuklary ýetişdirmek maksady bilen aýry-aýry keteklarda saklanyp olary göwnejay ýydak edilýär. Uşları veterinar gözäwçiligim amala aşyrylýan netijede bu goşulyk toplumyny işi ortelekeçiliň ihlasy bilen ýetişdirilýän broiler etlik towuklary taýýar ady günüm görnüşinde gaplara gaplanyp döwlet et süýt sowda kärhanasyna belli bir bölegi bolsa täze Hojalyk Jemgyýetiniň önümçiligine uğradylýar.
Bu önümleri içerki bazarlamada da halkymyzyň öseni eserlerine doğru laýyk gelýär. Eşur telekaçlary halkyň arkadaşlar zamanaty ýylyň her bir önümçilik işgünün ýokary iş netijeleri bilen jemleýärler. Hormatly prezident bilen ýurdumyzyň goşulyk pudugyny ösürmek, hemem oňa önümçilik biniýadyny hasama giňatmak bardaky çödügdi we hojulyk jemgyýetiniň işçilerine ýokary zähmet galkynyşyny döredýär. Özleri barada döredilýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp zähmet çeken telekaçlary guşlara berilýän iň üçin zerur bolan dänerlik ekinleri ekmek barada uly işleri alyp barýarlar. Hojulyk jemgyýetiniň işçileri bu goşulyk toplumynyň ötüň biniýadyny geljekde hasam giňertmek maksadyny bölünip berilen ýer böleklerini mekkejegun hemde beýleki dänerlik ekinleri ösürip ýetişdirmäge uly ähmiýet berýärler. İçerki bazarlamada yumurtqa we goş eti bilen üçinetmek işlerine sallamly goşunt goşýan işi ortalakyşlary hususy ulgamyň ornuny ýokarlanmakda alyp barýan döwlet bähfetli işler üçin arkadaşly serdarmyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimizin başdanlygyny ýurdumyzyň halk hojalygynyň beýleki puduklary bilen bir hatarda o hojalyk pudugyny çaltepkinleri bilen özge täze sepkitlere ýetýär. Ulgamyň bagçaçylyk pudugynyň uly üstünlikleri beslenmegem diýsen gowunurjydyr. Bu wagtda ýurdumyzyň ähli vilayetlerine ulşýaly Daşow vilayetiniň daýhan hojalygynyň bagçaçylary özleriniň nusgalyk işleri bilen tapawutlanýarlar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ilatyny özümizde öňürleýän azyk önümler bilen ygtybaly üçinetmek döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu wagtda Daşow vilayetiniň bagçaçylarynyň durmuşa geçirýän işleri ýürüte bellenmäge degişirler. Häzirki tomuz günlerine olar bagça ekin önümleriniň bol hasylyny kemale getirdiler. Bu ugurda vilayetiň ähli etraplarynyň bagçaçylary täzeden täze zähmet üstünliklerini gazanýarlar. Olar mellek yerlerine hemde uzak möhletlerin kärinetini alan meydanlarına her ýyl dürli görnüşli gawunlaryň bereketli hasyny ýetişdirýärler. Aýdylşy kesewi dürüsten gögördýän türkmen topragy öz rızkyl bereketini bagça ekin önümleriniň üstü bilen hem jahan içre meşgul edipdir. Ada wadaty dünýä dolan türkmen gawunlary berkara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüniň toýly döwrana saçaklanyň bereketidir. Öz boşly aýratyny bilen tapawutlanýan bagça ekin önümleri tagamyllygy, ýokumlygy hemde uzak durýany bilen tapawutlanýar. Şu ýyl vilayetde gawunlaryň durly görnüşleriniň bol hasyly kemale getirildi. Olaryň arasynda özüniň meşgullygy bilen tapawutlanýan Daşow görbeginiň bolmagyny aýratyn bellemek gerek. Bu gawun özüniň süýjüligi bilen, melkemlik häsiýeti bilen diýsen tapawutlanýar. Onu ýetişdirýän bawadyhanlaryň bolsa, vilayetde diýsen käniginen bellek geçsek ýerine çör. Çünki olar gawunyň bu görnüşiniň meşgullygyny, hasyllygyny, tagamyllygyny ýokarlandyrmak üçin özleriniň ähli ukyp başarnyklaryny bagş edýärler. Hoç şonuň üçin hem diňe Daşow vilayetine däl, eýsem tutuş ýurdumyz boýunça gurbek gawunyna bolan itler has ýokary. Ol bugün ak bazarlarymyzy bezäp dur. Vilayetde gawunlaryň igde ýaprak, gulaby, garrygy ýaly köp görnüşler bolup, olar bugün ak bazarlarymyzyň bereketi. Türkmen saçanyň bereketini görülen ballan süýüji gawunlaryň has köpeýendirmek üçin ýygydyl alad edilýär. Gahraman arkadamynyň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly ajaýyp ensiklopediýik eserine öz beýany tapýan ballan süýüji gawunlaryň hemde beýleki bagça ekinleriň has köpeýendirmek üçin dyngysyz alad edýän bawadyhanlar vilayetiň ähli etraplaryna da kän. Daşowly ýer-ýerleri döredip berýän giň mümkinçilikler üçin arkadaşly serdarymyza tüý sürekden alkyş, hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Hemde halkyň arkadaşly zamanaty ýylyna ýokary netijeleri gazanmak üçin zähmet tepkinlerini barha güýçlendirýärler. Häzirki günlerde ýurdumyzda alyp berilýän ösüşler bilen baglanşykly maslahatlara giňer merliýe işçi häsiýetli çäreler ösüşlerimiziň öz boşly beýanydyr. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekaçylar Partiýasynyň merkezi geňeşiniň hemde Senagaçylar we Telekaçylar birleşmesiniň bilelikde ogranmaklaryna, halkyň arkadaşly zamanatyna, berkara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüne buýsan jatly maslahat geçirildi. Onda döwrümizin derwayt meselelerine değişli çykyşlara giň gerimlerli. Ähli ugurlarda ösüş gazanmak üçin hormatly prezidentimiziň amalga aşyrýan özgertmeleri barada gurrun edildi. Türkmenistanyň Kardeşler Arkalaşyklaryna Milli Merkeziniň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň bilelikde ogranmaklaryna geçirilen wagt nasihat maslahaty Sadyn Nesil, Sadyn Jemgyýet diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň sport we ýaşar syýasaty ministrligine geçirilen maslahat 2025-nji ýylda Aşgabat şäherine samba boýunça dünýä çempionatyny geçirmek baradaky hormatly prezidentimiziň kabul eden resmi namasyna öz boşly hoşallygy ugrly.
Türkmen Aragatnaşyk Agentliginiň polisiýaniki orta hünäre goý mekdebinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň guramagyna geçirilen maslahat ýurdumyzda ýaşlar siýasaty babatda milli kanunçylygy kämilleşdirmek bilen bagly boldy. Köpekdağ tarap häkimliginiň Aşgabat şäher polisiýa müdürliginiň ýaşlar guramasynyň Köpekdağ tarap geňeşiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahat röwşen geljegiň nury ýaşlar diýilip atlandyrly. Şeýle şäher Aşgabat şäher berqaralyk bizmeni tarap ýaşlar guramalar tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisiniň bagtýarlygy tarap häkimliginiň içeri işler ministrliginiň bagtýarlygy tarap prokuraturasynyň qadiýatynyň Demokratik Partiýanyň bagtýarlygy tarap komitetining ýaşlar guramasynyň bagtýarlygy tarap geňeşiniň bilelikde geçiren maslahaty wagyn ýygat bilen bagly boldy. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy Institutynyň Binagarlyk Guruluşy Fakultetiniň suw üçinçiligi ulandan suwlary aktaryş hemde suw gorlaryny gorumak hünärini okuyan talipleri nazary bilimlerini tejribelikde berkitmek maksady bilen Ahar vilayetiniň täze Döwrebap edara ediş merkezine kuwwatlygy bir gije günnüzde 50.000 kub metr bolan agyz suwuny arasalagy desgasyna önümçilik tejribeligine boldular. Talipler öz professor muallimleri hemde kärhananyň ustat hünärmenleri bilen bu çalışmaly desgada gurulýan enjamlarly içkin tanışdylar. Talipler bu arasy agyz suwuny taýýarlamak üçin gurulýan desganyň garagum derýasyndan suwun alynşyny, birinji suw soruj desganyň gurnulşyny hemde suwun durulýy howza berilişini, ondan suwun çökülmesiniň durulanyşyny, ikinji suw soruj desganyň gurnulşyny hemde enjamlarynyň ýerleşdirilişini, ikinji suw soruj desgadan çykan suwy himik elementleriň kömegi bilen himiki arassalanşyny hemde süzülişini, netijede arasy agyz suwuny taýýarlap önülüşini öwrenýär. Dünýäniň ösen döwletlerine öňürilen tehnologiýalaryň kämil enjamlaşdyrylan bu desgada talipler arasy agyz suwuny taýýarlamak üçin ulanylýan enjamlaryň guruluşyny hemde işleyişini jikmejek öwrenýär. Talipler nazariýatda alan bilimlerini ýokary derejede enjamlaşdyrylan desgalarda önümçilik tejribelerini geçip, bilimlerini berkidip, öz hünärini ustat hünärmenleri bolup ýetişmeklerine döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadaşly serdarymyza köp sag bolsun diýerler. Hormatly adamlaryny orta ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherini şuň 26-njy iýulda saat 20-den 27-nji iýulda saat 20-çini boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balxyn vilayetine ýetkäpdirýän bulutly howa bolup, azgym ýağışlar ýyllarym çakmak mümkin. Demnat günü ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 23-28 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Ahil vilayetine azgym bulutly howa bolup, günü ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 24-29 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Mara vilayetine adı bulutly howa bolup, Demrat günü ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 23-28 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Lebap vilayetine açyk howa bolup, Demrat günü ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 25-30 gradus maýl, gündüzine 39-44 gradus ysy bolar. Daşow vilayetine ýetkäpdirýän bulutly howa bolup, Demrat günü ordan telesekunda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly howa bolup, günü ordan telesekunda 9-11 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 25-27 gradus maýl, gündüzine 39-41 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça ýyl aýynyň 27-sine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar.
Edeýdi watandaşlar tomuz pasynyň howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhlesinden goranmagy, şeýlede ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerine berja etmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berjaýsaň diýilen islenik pasynyny öz saglyňyz gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşlere betlenýär. Ähli ötüşlüň ödeninde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.